Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Sagaman oturan mısınız? Bugünkü goýan videomy repost edip bereňiz üçin taňry alkasyn. Allahdan gaýtyn. Şeýle ýaxşy işler edýäňize Allah sowagyňyza ýatsyn. Köpüňizden gelen soraglaryň biri özüňem ýasap berýänmi, özüňem garyp berýänmi diýipsiňiz. Ene şolar ýaly garyp berýän. Plan 1 manga, banan, şokolad görnüşi. 4 görnüş ýasaýan. Ene şu görýänleriňiz biziň taýynan marojnymyz. Muny hem repost edip berjekmi? Janyň sag bolsun. Başyň dik bolsun. Şeýle gowy kommentariýler geldi. Janyň sag bolsun. İp bolýam diýip soradyňyz. Köpüňize salga berdim. Barp ip görenler şu video hökman kommentariýany belläň. Sizden haýyş gowy bolsa gowy, erbet bolsa erbet diýip arkaýyn belläň. Dogruçylyň dostudyr men. Janyň sag bolsun. Şu görnüşlerimiz bardyr. 4 görnüşlerimiz. Nekip bolsa ýakyn günlerde diýdarlaşyp duralyň. Janyň sag bolsun. Sagaman işler.